Oglum, ine sen şu wagt ören nä dogry hereket etdiň? Wey ata, şäherimiz ulagry. Men taşlan gijejik kagydym bu uly şäher näde papalasyn? Oglum, şäherimiz uly hem bolsa, onuň ýaşaýjylarym kän. Ine pikir edip gör. Bu giden adamlaryň her bir sen ýaly bir kiçijik hapan taşlasalar, şäheriň içi nähil ýagdaýda bol. Aslynda sen nähil şäherde ýaşaýanyň bilýänmi? Ol Türkmenistanyň paýtagty. Oňa merjen şäher Aşgabat diýerler. Onun Guinness'ın rekordlar kitabına adı var. Bu ovadan binalar, sport meydançaları, uçurdurumlar, ayna ýaly ýollar, teýil bağlar we mektepden her biri sizin üçindir oglum. Egerde sen watan ogly bolup ýetişjek bolsaň, öz şäheriňi aýawly sakla.